Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem 38. kısmetinde karar tapdus. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın Mekki davresi halas oldu, indi medeni davre şuru bolmaly. Resulullah aleyhissalatu vesselamın mükemmel zindagisi dünyada 63 ýyldy. 63 ýaşlarynda Pygamberimiz aleyhissalam dünýany elwida etdiler, rehlet etdiler ebedi jaýa jennete taraf. We Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň pygamber bolup ýören zamany 23 ýyl. 23 ýyllap Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam merdime din öwretdi, 23 ýylda Kuran tekmil hem boldy. 13 ýyl Mekke'de, 10 ýyl hem Medine'de te. Anında 13 ýyl Mekke'ni beýan etdi, kança gynlyk bilen, muşkulat bilen, gam-u gussa bilen, perişanlyk bilen bir tarafy bitirse, bir tarafy galýar. Ho bir tarafyny gurşasa, ýene bir tarafyny harap etýärler. Anında şu rakam bir halatlarda 13 ýyl Mekke'ni merhalesini ötürdük, beýan etdik. İnşallah bundan pendu nasihat bolun bolsa. Maksat ve murad Siretun Nebiden buldaki bir matal bolsa ya bir kıssa ve afsane bolsa. Eşitsek o bes halas bundan ders alınmasa. Bul bizlere ketteken ders peygamberimizin her lemhe zindegisi. 13 yıl Mekke'ni bizler muhtasar beyan etti. Kança bir dersler çıktı. Ketteken ders şıl ki bul dini İslam ve bul bizler safları doldurup namazı cemaat okuyoruz. Namazı cuma okuyoruz. Rahatlık bilen namazı cinazanı okuyoruz. Rahatlık bilen Allah'ımıza ibadet ediyoruz. Bular ansatlığa gelen yok ekeni. Bular muft bizlere gelen yok ekeni. Bular kurbanlıklar bilen, fidakarlıklar bilen, muşkulat bilen, gussalar bilen bizlere bu din yetişen muşkulat bile gelen ekeni kadrini bilmek gerek. Bunun şükürünü bilmek gerek ki bizlere ana şu rakam bir halatta bular dini yetiripdirler. Hatta sahabe-i kiram Medine'de oturmadılar, Mekke'de oturmadılar. Ve Mekke'den hicret edip sırf kaçıp çıkmak değil de yaxşı zindagi etmek değil de belki buların niyeti şıldı ki bir cay bolsun ki emnu aman dini berdime yetirele. Sahabe-i kiram yüreğinde şıl vardı. Mekke'ni terk ettiler, Medine geldiler. Fakat hedef asli yaxşı zindagi, rahat zindagi değildi. Belki Medine'den mükemmel dini kunç kunç dünya yetirmekti. Şöttüler hem. Sahabe-i kiramın kabırları her kunç kunç dünya bardılar. Hatta bizlerin vatanımıza qaran mana Kabulda kança sahabanın kabri o yerde. Ne etiyordu olar? Ticaret için gelen yoktular. Haridi furuht için gelen yoktular. Fakat dini yetirmek için bizlerin vatanımıza hatta geldiler. Her yere bardılar fakat niyeti Allah'ın dinini am etmekti. Anında Peygamberimiz Aleyhisselam şunca müşkülatlar bilen yankı Mekke'de 13 yıllap ötürdüler. Indi şuru ötüyoruz medeni halatını. Medeni halatidan bildi ki Medine gelen son kamilen rahat bulunmasa, kamilen Medine gelenden son Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam emniyette ol kalınmasa yok. Indi Medine gelenden son avvalqidan göre xatarrak boldu. Xatarrak boldu. Nämçin? Müşrikin Mekke kibartılar, bular onça bilen neyrengi bilen yoktular. Bular alani uruyordu, alani sürüyordu, alani bendetiyordu, alani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öldürecek boldular. Ama indi Medine'de bolsa dost zahiren ama batinen düşman bir yerde var. Zahiren koyunun şekline benziyor ama batinin bolsa candar ol. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kança defa dost yüzünden gelip katletecek boldular. Sahabe-i kiramı dost yüzünden katletecek boldular. Ol kimdi? Yahud'di. Yahud şu zamandan Peygamberimiz bilen düşmanlığı saktı gitti ve bu zamandan Yahud'un düşmanlığı bilen düşmanlığı Müslüman bilen beter sakt yukarı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine gelen filan avvalin günü ki girip geldi kabile Beni Neccar'a. Abdullah ibn Salam radıyallahu teala anhu. Bul Yahudun alımı te. Yahudların içinde beter matrah oluyor te. Yahudlar bunun daşına köp cem boluyordular. Abdullah ibn Salam. O şar adam alim adam te, Yahudi te. Bul bolsa avvaldan eşten te, Yahud yankı Tavratı da biliyor, okuyup gören ki peygamber Huda gelmeli, mana şıl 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 sıfatları var biliyor te. Pygamberimiz diýýär, Beni Nejjar kabila geldi, Abdullah ibn Salamyň özi riwaýat etýär. Men diýýär, öz ýanymdan aýtdym diýýär ki, şul Muhammet pygamber bolsa, men muny derrew tanyryn. Ýüzünden tanyryn. Eger ýüzünden tanymasam, kança sual etjek, pygamberden başga hiç kim jogap beribilmiýor, men baraýyn indi diýdi. Fursatdan istifada edeýin diýdi. Pygamber bolsa hubu-hub, pygamber bolmasa ryswa edeýin diýip, Abdullah ibn Salam geldiler. Gelse, Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem merdime nesihat edip durtular. Abdullah ibn Salam aýtýar, Pygamber Hudanyň awwal agzyndan çykan kança kelime bar diýýär, men eşitdim diýýär. Kaýsy-kaýsysy? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär ki, Ýa eýýuhan nas! Eý, ynsanlar, eý, Medinäniň merdume! Ýahud bol, müşrik bol, musulman bol, isewi bol, arabi bol, eý, merdum, awwalyn etjek işiňiz afşus-salam. Salamy ortaňyzda rywaç ediň. Salamy bir-biriňize beriň. O moýsefit o moýsefide salam bersin. Maýda ketdä, ketde maýda, erkek aýal, aýal erkege salamy ortaňyzda rywaç ediň. Bir. Ikilenji aýdan gepi diýýär, Wa at'imut ta'am. Merdime iýdiriň, taam beriň, ikram ediň, izzet ediň, mehmandarlyk beriň, sadakga beriň, haýyr-halyk ediň, bul iki. Üçünjisi näme? Wa sallu bil-leýli wan-nasu niýam. Sizler gije turup namaz okyňyzlar, halaýynki merdim uklap ýatan bolsa. Halaýynki merdim bister habynda, sizler turuňyzlar ukyny terk ediňizler, namaz okyňyzlar, tahajjud okyňyzlar, soň yzy nämende, Udhulul jennete bisalam, jennete salamatlyk bile dahyl boluň. Jennet sizleriňki diýdi. Eger şul üç işi etseňiz diýip Pygamberimiz merdimi Medinä şöýdip hitap etdiler. Abdullah ibn Salam aýtýar, Men ýüzüne garasam diýýär, ýüzi ýalançyň ýüzüne meňzäni ýok diýýär. O ynsan ki, ýalançy bolsa, firibkar bolsa ýüzündenem belli bolýar. Abdullah ibn Salam aýtýar, Pygamberiň ýüzüne garadym ki, ýalançy adamyň ýüzi däl. Ondan soň aýdyp oturan gepleri pygamberden başga hiç kim öt gep aýtmaýar. We üçlenjäm bolsa ýanyna bardym diýýär, salam berdim. Salama jogap aldy. Ondan soň men aýtdym diýýär ki, mana şyl-şyl sowala jogap ber. Pygamberimiz aleýhissalam eden sowallaryna kamilen jogap berdi. Abdullah ibn Salam kelime-i şahadeteýn getirdi. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh kelime-i şahadet okydylar. Soň Abdullah ibn Salam aýtdy, Ýa Resulallah, men diýdi Medinede ýahudlaryň alymy bolýan. Başgadam alym kän tolaň. Aýtdy ki, men bolsa merdim şule özüne pişwa bilýän merdim, çynany meni ýokary bilýärler başga rakam diýdi. Amma ýahudyň neýreňini sen bileň ýok diýdi, Ýa Resulallah. Ýahuddan ähtiýat etgin, ýahudylar gaty naýraň we firibkar diýdi. Bir imtihan edip göräň men barada bilersiňiz diýdiler-de, köp ýagşylyk etdi pygamberimize. Düşündirdi. Pygamberimiz awwalyn gün Medinä gelip oty ýahudyň çehresini tanydylar. Soň kança däne ýahudlar geldiler, pygamberimize istikbal edip hoş geldiňiz aýdyp. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem aýtdy, Abdullah ibn Salam içiňizde barmy? Beli bar. Närakam adam? Äý, soramaň diýdi. Abdylla ibn Salam ýanak adam bilen içimizde tapylmyýar diýdi. Ýagny ýeke-u tanaşynýan bir adam diýdi. Ýagşy adam diýdiler. Soň ozy pygamberimiz aýtdy, Eger Abdylla ibn Salam iman getirse närakam bu? Musulman bolsa diýdi, meniň pygamberligime yşansa. Ýahudlar aýtdy ki, Huda etmesin onýan işi diýdi. Huda hergiz Abdylla ibn Salama münýäne towfyk bermesin diýdi. Ana şöýdip tump bilen Abdylla ibn Salam girik geldiler-de, kelime-i şahadateýni okydylar, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Ana muny okyn bada ýahudlar ýerinden turup diýer, Billeriň içimizde senden görä ýaramaz adam ýok diýdiler. Ýaňy näme diýip otydy? Indi näme diýdiler? Senden görä bedbagt adam ýok. Billeň içimizde iň mabguz mana şul diýdi, turup gitdiler gaharady. Ana Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýahudyň çehresini bildi, tanydy. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam derk etdiler ki, Mekgeden görä börde gaty ähtiýat etmek gerek. Mekge hunamasam öz agynsynyň içite. Tanyýoty, maýda ketdän şonda ketdelendi Pygamberimiz. 53 ýaşyny Mekgede oturdy Pygamberimiz. 53 ýaşyny Mekgede oturantdylar. Ana soň indi bir ýere geldi, bigana ýer, gaýra zulum, neýreň bu firibkarlyklar bar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam beter bir hekimana tedbirleri bilen indi sahabaýy kiram düşündirýär dini pişe gitmeli. Indi hulasa aýtsak, döwrany medeni üç bagşa taksym edilýär. Döwrany medeni, Pygamberimiziň medeni halatyny üç bagşa taksym etýärler. Bir bagşa täsisi jamiýe-i islami. Islami jamiany guramak gerek Medinede. Bu çaka çili müşrigem ba Medinede, ýahudam ba, isewiyem ba, dini tanyman ýören adamam ba, Allany tanymadygam kän. Musulmanam içerde ýaşap otyr. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinede bir islami düzgüni getirmek gerek. Islami kanuny ýöretmek gerek. Bul bolsa beter gyn halatda boldy. Şul awwalyn hijriden ta altylenji hijriýe çile bul merhele dowam tapdy, ta Sulh-Hudaýbiýe çile. Alty ýyllap Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam islami jamiany düzetjek bolup gynaldylar, alty ýyllap. Şul alty ýylyň içinde gaty uruşlaram boldy. Gaty Pygamberimiz aleýhissalamyň üstüne hemleler geldiler. Amma sag-salym çykdylar. Näme üçin? Biraha Allah bar, ikilenji hakimana tedbirleri bar Pygamberimiziň. Gaty hakim adamdy bul. Ondan bul bir merhele, altylenji ýyla çile jami islami täsis boldy. Alty ýyl ötüp gitdi şoň bilen. Indi ikilenji merheleisindegi düşmeni asly bilen musalihe etmek. Asly düşmen, asly düşmen kim pygamberimiziň? Müşrikini Mekgete. Müşrikin Mekge indi Mekgede galdy diýip bulara degilmez diýse, ýo, ýo. Müşrikin Mekge hälem pygamberimiz aleyhissalatu vesselam yzyndate, hälem pygamberimiziň üstüne hamle etýärler, inşallah soň beýan bolar. Ana soň müşrikin Mekge bilen asly düşmen bilen musalihe etdiler Hudaýbiýe mantykada, altylenji ýylda. Kança ýyllap boldy? Iki ýyllap. Iki ýyllap musalihe dowam tartdy, ataşbes boldy ýagny elan boldy ortada. Uruşmasyz boldular kaçana çile? Mekge feth bolynça, sekizlenji ýyla çile. Altydan ta sekizlenji ýyla çile müşrikin Mekge bilen sulh etdiler, sulhda aramlykda ýaşadylar. Uruş bolmady iki ýyllap. Hiç uruş bolmady iki ýyllap. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ana şul iki ýylyň içinde terakki edip gitdi. Iki ýylyň içinde Pygamberimiz sefirlerini başga kişwelere iberdi. Sefarathanalar başga kişwelere bardy. Merdime, aýny Rum, Yrak, Falastin, Şam bu ýerler kamilen Iran hatda bu ýerlere dini yslam merdim ýetirdiler. Näme üçin emniýetde etdiler, aramlykda te sulh berkarar bolandy. Bul iki merhele. Üçlenji merhele näme? Üçlenji merhele bolsa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam başga kişwerleriň sefirlerini kabul etdi Medinede. Başga kişwerleriň sefaratlary gelip sefirlere, nemaýendeleri gelip kabul etdi we Pygamberimiziň nemaýende we sefirlerini başga ýerler kabul etdi, sekizlenji ýyldan ta on birlenji ýyla çile. Ta on birlenji hijri Pygamberimiziň ahyryn ömürlerine çilki awal Rabiýal awal bolýar. Ana bul üç merhele izin, üç merhele medeni zindegisi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň. Ondan soň garaň, Medinede takryban üç däne din bardy, ýa üç rakam insan ýaşaýardy, üç akyda bardy. Birege-hä musulmanlardy, Pygamberimizi tanyn iman getirenler, Ansar bolsun ýa muhajir bolsun. Ikilenji müşrikini Medine. Medinede-de müşrikler bardylar. Misli ki Mekgede müşrikler bar, meselem butlara huda diýen bardy, müşrikini Medine. Bul iki. Üçlenjisi ýahudy Medine. Üç rakam insan Medinede zindegi etýärdiler. Musulmanlar, müşrikini Medine, ýahudy Medine. Ondan soň ýahudlar üç taksim bolandylar. Ketde-ketde kabilesi bardy ýahudyň. Kaýsy-kaýsysy? Beni Kaýnuka. Beni Kaýnuka bolsa hazrajylaryň yzyndady. Hazraj bilen Aws bolsa ýyllar, ýyllar näme, ýüz ýyldan ötenti bolan hana jeňgisi. Hazraj bilen Awsyň iki ketde-ketde karýeti bular. Bular ýüz ýyldan ýokary bolandy düşmeni, içer batyny düşmen baty bulaň öz işlerinde. Ana indi Beni Kaýnuka ýahuddy, Hazraj bilen hem peýmandy, bir taýfa. Ikilenji taýfa Beni Nazirdi. Beni Nazir hem Hazraj bilen biledi. Beni Kaýnuka, Beni Nazir her kaýsynyň alaýda galalary bardylar, hisarlary bardylar. Bular Hazrajylaryň yzyndady, iki kabile ýahud. We üçlenji kabile ýahud Beni Kuraýzady. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo ýerden gyzam aldy, wallahu alem. Soň aýdarys inşallah jaýynda. Beni Kuraýza hem peýmany Awsdylar. Beni Kuraýzadam ketde kabylety ketde kalasy bardy bularyň. Ana üç rakam ýahud zindegi etýoty Medinede. Beni Kaýnuka, Beni Nezir we Beni Kuraýza. Iki kabyle bolsa Awsyň yzyn Hazrajyň yzyndaty we bir kabylesi bolsa Awsyň yzyndaty. Ana bul ýahud şulary tijeläp, şulary urlap, bulary uruşdyryp ýöte. Aws bile Hazrajy uruşdyryp, hana jeňgi etdirip ýören bolsa, mana şu ýahudlardy. Üç kabile ýahuddy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinä gelensoň, bilýon adamlardan sorady, Medinäň ahwalyny, nä rakam, nä rakam, hemmesini bildiler. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam alty ýyllap mehnet etmeli, ýaňy aýtdym-a, jamiýe islamy täsis etmeli, islamy kanuny düzgün getirmeli. Şo boldy ki, ýahutlary Pygamberimiz aleý planlaryny hunsa etdi, düşündirdi merdime, Aws-u Hazrajy ittifak jyk etdi. Aws-u Hazraj 200 ýyldan ýokary bolan urşup ýöti ýahudyň elinden, hemmesi aguşyny açyp, gujaklaşyp, bir-biri bilen sulh jyk bolup galdy. Hemme sulh etdiler, hana jeňi bes boldy, ana ýahuda nan gelmäni halas boldy. Ýahud şulaň yzyndan nan iýip ýörtdi, şulaň yzyndan ýahud ketde bolup ýörtdiler, ýahudyň ketdeligi halas boldy. Ana indi ýahud bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen özüne düşmenlik aldylar. Sersaht düşmeni Pygamberimiziň Medinede Ýahud boldy. We bular nätdiler soň? Men munam aýdaýyn. Ýahudylar meşweret öz içinde oturyp, şu pillenem şu rakam. Her kişweri islamyň içinde, meselem Afganistanda aýtýarys ki 90 näçe fisat musulman diýýäs. Şonuň 10 fisat ýahudi şonuň. Benami musulman. Her kişweri islamyda musulman bar hemmesi halys däl. Şonuň içinde 10-20 fisat ýahudi bar şonuň içinde. Halys musulman däl olar. Ana bu ýahudlar öz içinde meşweret etdiler ki Muhammedi nädip hunsa edeli? Muhammediň alyny nädip alaly bizleri hubyhy derbeder etdi bul diýdiler. Ana soň meşweret şu boldy ki, Muhammediň ýanyna ogryn baryp musulman boluň, musulmanyň jamiýesinde ýaşaň, lakin öz işleriňizi ediň diýdiler. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna gelip iman getiren, zahyran, batynda bolsa küfür bardy, ýahuddy, muňa bolsa munafykyn diýerdiler. We bularyň bolsa içinde ogryn reis bolsa Abdulla ibni Ubeý ibni Saluldyr, reisi munafykyn, ana muny intihap etdiler ogryn ýany. Ana soň bular bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama töhmet bosam etdiler häli geler jaýynda näme betkarlyk bolsa musulmanlaryň aleýhine bular şuruş etdiler. Lakin Allah tebarek we teala sag salym dini yslamy Medinäň içinden taraky berdirip mana bizlere ýetişdi. Inşallah hemmesini munuň ýeka-ýek baýan ederis, mundan inşallah ders ibret bizlere bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.